Salam mehriban oğullar, idili illeşler, öňüňize bereket, ömrüňize bereket. Saman otursun olmay. Arman Allah kuwat versin. Mehriban oğullar, gaýnantakda Türkiýede ilkinç tebibet batçylyk boldy. Bärde adam faktory gaty ulu rol oýnaýar. Elbette tebibet batçylyga çäre ýok. Ýöne Japoniýa ýaly ylgyderli şular ýaly ýer titremäň bolup duran ýurtlaryna edil bolar ýaly ýitki çekilenok. Siýasatçylaň we siýasatçylaň döredin atmosferasynda gaýnansan watandaşlar, gaty köp watandaşlar pida boldy Türkiýede. Ýene görerek Türkiýede ýer öğrenme bet batçylygyna yakınlarını, tanışlarını, bilişlerini yitirenlere Allah'tan rahmet dileyes, başına sağ olsun niyes, ziyan çekenlere, sağaman çıkanlara da geçti olsun niyes. Allah'can görünen görünmeyen belalardan gorap saklasın. Inni şu Türkiye'deki aýylganç yer öğrenme bet batçylygyndan öz bähgidine peýdalanmak isleýän, şu pursatdan peýdalanmak isleýän gaty köp Türkmenistanyň ýönüki watandaşy bolsun, şuwulçysy bolsun, kazyolu bolsun, ganjy bolsun, özüne aktivist diýip berenler yer öğrenen segitde gyzyl gözläp, altyn gözläp, şaýsap gözläp, ogurlyk edip, talaňçylyk edip berler. Käbiri hökümetiň gönümeli bolmasa da aýlagly manyda watandaşlarymyzyň aňyny zekerlemek üçin, watandaşlaryň ünsüni sogmak üçin alyp barýan manipulýasiýalaryna, propagandalarına gatnaşýarlar, goşanýarlar. Şoňa öz aňyny alýarlar. Şular ýaly ýagdaýlar bolup durka Türkmenistanyň haramdagy diktatory Berdimuhammedow çykýa awa Türkiýanyň Türkmenistandaky ilçihanatyna bardy ýalňyşmaýan bolsam. Mene dogruny aýtsam, o nemelere teredip duranmak ýöne maňa bir bölejik şular ýaly nemi berdiler, video berdiler. Şol videoda şu arkamdaky inha görýän suratyňyz ba şol videodan alynan şol surat şonda şol baryp Türkiýanyň Aşgabatdaky ilçihanatyna şo taýda duýgudaşlyk bildirip şo taýda öz nemelerini ýazyp otyr. Eger ýalňyşmaýan bolsam şeýle bolmaly. Ondan sonra bu haramda Berdimuhammedow bir çykyş eden boldy. Onu da şo öňüne oýlan zady görýäňiz, şo öňüne oýlan telefon näme şol bir gadget, elektronik enjam. Awa şo taýdan okap çykyş eden boldy ýöne ol videosy montajly video, sebäbi bilýäňiz bu haramda Berdimuhammedow gepläp bilenok, iki sözüň başyny çatyp bilenok. Sebäbi onça jinayet edip, onça haramy, onça ogurlyk edip inni adata adam ýaly gepläp bilenok, ýaşaban bilenok. Ýöne gezip gören ölü ýaly biri. Medikamentlerin kömegi bilen. Bu haramda Berdimuhammedow. Ýöne şo taýda Berdimuhammedow kim akıl veren bolsa biljek gel, ýöne şo taýda muňa akıl beripdirler, şular ýaly awa biz propaganda alyp barýas taşary ýurtlarda, awa watandaşlar köp zady derrew ýadyndan çykaryp bilýär. Şoň üçin inha bir gaýrat edip şular ýaly şu manyda şu tekstde bir çykyş etseň bir salym watandaşlar güýmär ýaly, bir salym watandaşlar köşeşer ýaly
üns soğulary ýaly, şular ýaly bir maslahat berem bolmaly haramda. Onun haramda şu taýda çykyş edýär, şu çykyş eden aýdýar. O Türkmenistan döwleti, ýagny Türkmenistan döwleti diýäni häzir beýle bir döwlet ýok aslynda. Häzir Berdimuhammedow bilen çüýrük haram tokumynyň şolary gollaýanyň, şolaryň sponsorlarynyň, şolaryň ýallaklarynyň bir firmasymy diýin, bir firmasymy diýin, firmamy näme diýseniz, şolary ýaly türklere çiftligi diýende, o firma bolýar. Şolary ýaly, şolaryň hususy hojalygy ýaly talanýan, ogurlanýan watandaşlarym edil şol firmaň gulçuluk hojalygynyň gullary ýaly arkaýyn öldürilýän, basylýan, arkaýyn namusyna degilýän bir şolary ýaly ýerine öwrüli arka Dagestana öwrüli Türkmenistan. Şoň üçin Türkmenistan döwletinden bir diktatura hökümetinden Türkmenistan döwletiniň adyndan gürlemäge bularda hiç ýelneme ýok. Olar ýaly bir bulan elinde ne kanuny taýdan, ne wyjdany taýdan, ne tebigi ýagdaýda bularda olar ýaly ygtyýaram ýok, olar ýaly zadam ýok. Şoň üçin gürlen bolýar şo taýda näme diýe, inhaty diýe ilçkalara gitseňiz diýe biziň ilçkalarymyzyň işgärlerine ýüz tutsaňyz, zat etseňiz, şolar size kömek eder. Gepin gysgasy Aşgabatdaky Berdimuhammedow bilen diktatura hökümeti daşary ýurtdaky kyn ýagdaýda galan, kyn ýagdaýa düşen watandaşlaryna, Türkmenistanyň watandaşlaryna arka çykjakmyşyn, eýe çykjakmyşyn, kömek etjekmişin. Haram da Berdimuhammedow şu wagt etjeni näme aşagyna ýatyrdyň? Kimiň aşagyna ýatyrdyň? Manky, tentek, jinayatkar, jellat nirde ýatyrdyň? Şu wagt aklyňa geldi. Indi men şoňa düşünmeýän bir zadym bar da bolýar. Bu diktaturan yol başçylary, ýokary wezipelleri, bu absurd zatlar, agyna gelen zatlar aýdyp berler. Gülkünçmi, bu maskaraçylykmy, aýypmy, näme bolsa bolsun ýöne agyna gelen zat entip berler. Ýöne. Bu adaty watandaşa näme bolýar? Adaty watandaşlaram aýarlygyna haramda Berdimuhammedow şolary ýaly çykyş edipdir. Sag bolsun, eýe çykjak diýdi, arka çykjak diýdi, onu diýdi, muny diýdi, umytlanyp hamala bir açyş eden ýaly haramda hamala bir ölüp täzeden direlip bir towa gelen ýaly keramatly bir zada öwrülen ýaly şular ýaly obraza berip haramdagy şu haramdan eden çıkışı propagandasyny mahabatlandyrýar. Men düşünü bilenmi? Inni ýurdun daşyndakylara geçecekler, mysallary berjek. Olar ýaly siz hakykatdan haramda Berdimuhammedow sen golasynda işleyen ilçihanalardaky samsyklar, ýal-ýaglary, ukuypsızlar, çumolar, olar ýaly iş bitirip iş edebilýän bolsa. Şu wagt içinde näme üçin bunça watandaşyň problemasyny çözmediňiz, etmediňiz? Bolýa daşardakylardan mysal berjek. Inni edil häzir gyzygyny bilen. Türkmenistanyň içindäki bir tebigi betbagçylyk bar. Tebigi hadisa bar. Edil häzir Türkmenistanyň halkyna gaty erben ýagdaýda kyngyny düşürip otyr, ýöne. Haçanna yshuwa gyzmaga başlandy. Türkmenistanyna gaty aýylgan pelaketi, gaty erwet betbagçylygy döretjek Garawun kanalyndaky tebigi hadisa. Olar ýaly siziň götüňize gaýratyňyz ba bolsun. Hani daşary ýurtda arka çykyp bilýärmisiňiz watandaşlaryňyza? Ol edip eden zadyňyzam däl, etjek zadyňyzam däl, başary bilýän zadyňyzam däl. Siz onu başary bileňiz, başaraýan başary bileňiz. Sizde ol niýetem ýok. Siz
gutoron haram zada bolanyňyz üçin sizde olar ýalaky zat ýok. Başary bilen dokşoň üçin edaýyn niýetiňizde. Niýetem döremeýän sizde sebäbi o niýete sizin ýüregiňizde, bedeniňizde, kelleňizde ýer ýok haramlykda. Eden, iýen haramlygyňyzda hiç ýer ýok o zatlar. Şoň üçin hemişe aýdyp gelýär. Haram zadydan ýaşy zada ýatajak bolmaň mekruhan doganlar. Bolanok. Nämetten bolanok? Käbir propaganda onlar ýatyp berdiňizden bolanok. 5 wagt. Inni ýurdun daşyndaklary bir tarafa goýan, häzir geljek ýurdun daşyndaklary. Ýurdun içinde bolup duran Garawum kanaly doňandan soň häzir inni erap başlandan soň gaty erbet TV bet başçylyklar döretdi. Garawum kanalyny siz bir adam ýaly Garawum kanalyny peýdalanyp bilen zok. 1 2 şol kanaldan peýdalanmak üçin etmeli zatlary edeňiz ok, edip bilen zok, başaraňyz ok. Häzirem ol daşary urtlarlara, zatlara, firmalara arkalanýaňyz bolan edip bilen zadyňyz ýok. Olar ýaly götüňizde gaýrat bar. Olar ýaly iş başaraýansyňyz, olar ýaly öz halkyňyza, watandaşyňyza iýe çykyp, watandaşyňyzyň aladasyny edýän bolsaňyz, haramda Berdimuhammedow, Serdar, Süplük, Ganjyklar, olar ýaly bolsa. Garawum kanalyny, oňaryň düzeldiň Garawum kanaly. Eliňizden aşagyna düzeldiň olar ýaly bolsa. Başga ýurda uçup ýörmäne gerek ýok, prosedura hiç da gerek ýok. Türkmenistan sizin hojalygyňyz da. Sizin öz şahsy malyňyz bolar. Awa düzeltip bilýänizmi? Ýok. Onda bular ýalaky propaganda eden wagtyňyz bir tupoýlugyňyzy, samsyklygyňyzy, absurdlugyňyzy iň ýokary derejä ýetirip ýene bir gezek gaýta özüňizi maskara edýäňiz. Maskaraçylyk, samsyklyk, tupoýlyk rekorduny täzelýäňiz. Täzeden goýýaňyz. Samsyk ýok edin garşyňyz. Hawa bir gysym inaşy oturan maýmunlar ýaly sürü bolup ýaşaýan öz gaýgysyndan başga hiç zady gaýgy etmeýän, ýylgynyň bähbidini zadyny hiç ýyly gaýgy etmeýän, hakykata, adalata, halallyga biperwa şu maýmunlar ýaly sürü bolup ýaşaýanlar, sürü bolup gezip görenler, sürü bolup talaňçylyk edýänler, zat edýänler, inaşy ýer ýranma feýtine gidip talaňçylyk edýänler we biri-birini çagyryp, biri-birini gorlap, şolar ýalakylar arlap bilersiň. Ya, şolar ýalakylar bir salym oýnap, şolar bilen halkyň ünsüni sowjak, halkyň aňyny herlejek bolup bilersiň ýöne. Inni o döwürden bir wagt oba göçde. Men düşünem o. Bu göz görtele bular ýalaky näde ýüreg edip bular ýaly öz-özüňi maskara edýär. Ya, hana aýdýarlar bu Allahjanyň taýagy ýok. Awa depäňe de gurýarmy näme bolýar? Inni ýurdun daşyna gidýär. Men bir topar mysaly berip oturjak gel. Mekruhanly onlar şuňky temamyz haramdaň daşardaky watandaşlara arka hem iýe çykar diýenne inandyňyzmy? Şu propaganda häzir edilýär, hamala bu milli lidermişin, kimin milli lideri oğurlan, kezaplan, çöptüğülen milli lider olur. Milliliği yok wa milli lider olsun. Vara. Şu haramda Berdimuhammedow'un ruhani lider hükümünü hemişelik ruhani lider Türkmenden Ayatullah'ı hükümünü görkezmek için alınıp barlayan propagandan yeni bir bölümü perdesi şu. İnha şu, nämemişin daşary urtlaklara arka çykjak, etjek, beýtjek, diýdi. Inha çykarnyda, näme diýdi diýip bir salam watandaşlar anlamak üçin. Kän kelleti gowulmaýanlary anlamak üçin ýa-da niýeti gowulmaýanlar, düzü bolmaýanlar. Yallaklary, dönükleri, kazyolları bir salam ulanmak üçin tapylan bir şular ýalaky propaganda. Şuňky temamdan şu propaganda bilen manaşyk. Siz şu propaganda ananýanyzmy? Ananýanyzmy? Eger Türkiýeden mysal berjek, öňe ştaýda araja bolan türkmen
komentariya diye Garajoğlan Türkmenin komentariyalarını yetireyin, ondan devam edecek. Misal verecek, öyle koyacağım misal. Assalamu alaikum gadırdan illeşler döwlet. Sagaman mısınız hemme bu betbagçylığın pidalaryny Allah rahmet etsin, geçti bolsun Allah'ım diye sagjawap vermek bolsun. Näçe doýdaş bilenem a ýöne gıynan tagam Türkmen halky ýaly öz jelladynyň pidasy boldy. Türkiýanyň halkam ýöne Türkiýanyň halky bizinkiden birazjyk başgaçarak. Şoň üçin olar şu pelaketden, şu betbagçylykdan gowy sapa galyp bu diktatorlary ýok ederler, bir ogrulary, mollary, kelanlary, ahunlary, işanlary ille döwlet gelse bagyşy bilen ozan geler. İlle döwlet gider bolsa molla bilen tozan geler diye. Edir şolary ýaly. Ina bu molla bilen tozdurdular Türkiýany. Gaynan taban. Şu mollalaryň işini görerler diýip umyd edýär. Türk halkyna ykçamlyk başyny başaryp biljek, edip biljek. Türk halky şunu başaryp bilse galanlaram awtomatik ýagdaýda gelýär. Garajoğlan Türkmen bilen dowam edýär. Ýurt diýerlik bir zat galmady. Öz haram bähwitler üçin jemgyýeti dağıtdylar. Inni özlerem anamsızlykdan, şüpheden, gorku astynda ýaşaýarlar. Doly degradasiýanyň miwelerini görüp otyrys. Absurd rekordy diye. Edil özü ýene Garajoğlan dowam edýär. Halk üçin iş etjek adamda ilki bilen ýürek bolmaly. Päk ýürek bolmaly. Ýürek bolmaly. Gaýrat bolmaly. Bular bigaýrat. Haram pul kowalaşýanyň öz gara nefsinden başga oýunyna, küýüne hiç tat bolmaz. Satylar hem satar. Hödürler, emedekler işe yaramak üçin yalar gerek bolsa diye. Ömrüň uzak bolsun Garajoğlan. Aşaňa men öz golumam çekken gaty dogry. Näme üçin rejim şu wagt aklyna gelgi edilip görkezjek bolýar. Öň nire dediler diye. Hawa Türkiýede onça adam ölüp dur. Henidem ölüp dur. Wepat edip dur. Indi bu näme boldy? Bu näme üçin bu haramda Berdimuhammedow bular ýaly çykyp samsyk reklam etjek boldy. Propaganda etjek boldy, adamlara anlajak boldy. Näme üçin bu haramda Berdimuhammedowy we şoň töweregindäki ýallaklaryny muňa bu samsyk ideýany, pikiri berenleri şolar ýaly maskaraçylyga, şolar ýaly manipulýasiýa finansyga iteren sebäp näme men de aýdaýyn. Biz paýlaşmadyk, önemen paýlaşmagyň tarapdardan köp sanly neme gelýär. Maglumat gelýär, önemen paýlaşatym gelenok. Türkmenistanda köp sanly Türkiýede ölen watandaşlar tawatlar ekidildi. Inni ýöneköy watandaşlaryň ansadan kat gidenok, Rusadan verilenok, prosedurasam köp, parasam köp, ýöne hökümetiň ýallaklarynyň, hökümetiň tarapdarlarynyň pullarla zatlan tanışy bilişi zady bolsa derro gidip dur. Azel o diýen köpemden ýöne epesli tawatlar barýa, cesetler barýa. Türkiýede şu TV betbaçylyk sebäpli aradan çykandan naşlar barýa. Türkmenistana onna munna aýatda zat edilýär. Köp ustudendiň tawady barýa Türkmenistana. Onun şu zatlar inni halkyň içinde de neme de gurrun başlaýar. Hawa Türkdäki nemeler gelip başlady, hökümet naşlar ýalyk olary getirýär, eýle beýle
2-3 yerde şular ýalaky gep gıýbat test edip görýärler. Bu Türkmenistanyň watandaşlary halky muňa näme reaksiýa görkezýär? Ondan hakykatdan ham halk halk diýilende köpçülik şo gıýbatyň öýjügi bolan yerler gıýbatyň öýjükleri gowy reaksiýa berýär muňa. Edil diktaturan peýdalanyp biläjek reaksiýasyny berýär. Gepin öýjükleri, aňardaky gep batnatýanlar, gıýbatçylar, ýallaklar, elebeler. Şeýle bolýan diýerler. Bular ýaly bolsa, gelin biz şundan peýdalanary. Ondan barýarlar bu manka samsak arkada mı näme şu samsaga. Nirese arkada, kimin arkada? Oğrulaň arkada, kezzaplan çöpdüýülen arkada, haramzadalan arkada, ýene ýanynda biri näme tutdy, çıra tutupdy. Izrail çıra tutupdy. Hatawa ýazy. Izrail şu çıra tutupdy. Käýgirler soraýar kim ol? Izrail gapdanlyk etdi. Medikamentler birazcık nemeden wagty gidýär. Indi Türkmenistanyň içinde şu Türkden barýan tabutlara, janazalara, zatlara birazcık bir şolar gepçilere, gepçileň ünsün çekdi. Gepçileri aktiw ýagdaýa getirýär, gıýbatçylar. Gepin öýjükleri. Sarafana ýarad edýär nemeden. Orslan bir nemesi var, şolar ýa. Gıýbatçylar. Şo gıýbatçylaryň üstü bilen diýerler. Bolly. Onda biz gelin şundan peýdalanayly. Şeýdip çykyş etdirip inhaber daşary urtdakalara eýe çykjak, arka çykjak, eýle beýle şeýdi diýdirtdirýärler. Haramdan öz zat pikiri del ýallakylan etdirýän zady. Karazoglunyň ýene bir kommentariýasy bar, ondan men Türkiýeden bir mysal berjek ilçikanalarla baglanşyp. Karazogluň türkmen halkara derejede betbagçylyk bolan soň ses näýlelik döretmesin diýilip ýörüýte jan howluna edilýän manipulýasiýa. Olam bolup biler. Gorkup şular ýaly halk birden aýaklanaýmasyn, ýene bir tolgunçyk başlaýmasyn. Bu gerek tolgunçyk başlasa propagandonlar, oppozisiýa sumoklar, aktivist sumoklar mundan peýdalanyp bilmezler inni olan kim näme belli boldy diýip şo öňünden bular gaçşak bolup şular ýaly finansiýa edýärler. Inni häzir men bir mysal getirjek demek romanda onlar. Üns berip diňlen. Gerek bolsa men şo gepleşiň ahyryna da ýene bir gerek okajak şonu eger gerek bolsa. Ine häzirini bu taşarruflardaky ilçikanalarymyza ýüz tutun. Şol ilçikanalarymyz size işgärler, size kömek eder, arka çykar. Aşgabatdaky Berdimuhammedow bilen diktatura hökümeti öz watandaşyna, taşarruflardaky watandaşlaryna eýe çykar, arka çykar diýilip şu haramda çöpdüýbe etdirilýän propaganda duruşu bilen 100.000% yalanlarny hiç wagt olar ýaly zadyň bolmajagyny şular ýaly haramzadalar häkimetdeki bolmajagyny 100.000% suwd edýän bir adam ykwaly bar. Men şol adam ykwalyny bir adamlaň maşgalan başyndan geçen ýagdaýy size okap berjek. Siz ondan özüňiz eliňizi wajdanyňyz üstüne goýýaňyz. Şu edilýän propagandalar näme maksatly? Näme üçin? Diýýär. Haramzadadan ýakşy zada ýasap bolýarmy, bolanokmy? Şol soragy özüňize berýär. Başlaýar. Salam. Bu maňa 1-nji fevralda gelen hat. 1-nji fevral. Ankara'daki Türkmenistanyň ilçihanasyna öz ananç hatymy ýazdyryp, peçatyny goýdurup bardym. Emma ol ilçihananyň işgäri 38-nji notariusa baryp kepillendiriş edarasy ýazdyrmaly we Türkiýanyň Daşary işler ministrligine 225 Türk lirasy tölek etmeli
we şol işgäriň aýdan ýerinden dokumentleri kopya ettirmeli diýip tawşyryp goýberdiler. Emma biz 4-nji notariusu kepillendiriş edarasyna ýazdyrdyk. 380 lira da pul berip Türkiýanyň daşary işler ministrligine de 225 Türk lirasy pul berip üstüne tasdiknama peçat goýdurup gaýtadan bardyk Ankara'daky Türkmenistanyň ilçikanatynyň konsulluk bölümine. Emma Türkmenistanyň ilçikanatynyň işgäri 4-nji notariusy kabul etmeýändigini aýdyp biziň dokumentlerimizi kabul etmedi. Biz ertesi gün täzeden gidip 4-nji notariusta ýazan ananç hatyny 38-nji notariusa kepillendiriş edarasyna berip gaýtadan ýazyrdyk. Emma 38-nji notarius bizden 650 Türk lirasy tölew pulunu aldy. 38-nji notariusyň ýazan ananç hatyna 4-nji notariusyň taýýarlan ananç haty bilen hiç hili tapawut ýok. Aşolaryň arasynda harflaryna çenli bir meňdeş. Täzeden gidip Türkiýanyň daşary işlerine ýene 225 Türk lirasy tölew edip üstüne peçat goýdurup ilçikana bardyk. Ankara'daky Türkmenistanyň ilçikanasynyň konsulluk bölümine. Emma ýene de ol işgär köp ýeri meniň diýen ýerimden ettirmänsiň diýip bizi ýygymyza goýberdi. Biz ol işgäriň aýdan ýerinäki kopýalary diýe düşündim. Kopýanam şo ilçikanaň belki prosent alýa, belki öz adamlarynyň kopya edilýän ýeri. Şo kopýalary şo taýdan ettirmänsiň diýe. Kopya etmek üçin näme? Ay bolýada. Şo diýe kopýalary men diýen ýerimden ettirmänsiň diýip bizi ýygymyza goýberdi. Biz ol işgäriň aýdan ýerinäki kopya edilýän ýere bardyk. Bir sahypasyna 15 Türk lirasyna kopya edýändigini aýdyp bizden 10 sahypa üçin 150 Türk lirasy pul tölew aldy. Başdaky biziň kopya etdirýän ýerimizde bir sahypa 2 Türk lirasy kopya edilýär, kopya tölew edilýär. Ankara'daky Türkmenistanyň ilçikanasynda bolýan sokuşluklar şular ýaly dowam etýär diýip bir watandaşymyz biziň redaksiýamyza 1-nji fevralda saat 6:10 minutga alanda bu biziň wagtymyz bilen Ýewropanyň wagty bilen gat ýazypdyr. Aramdaň daşardaky watandaşlara arka hem eýe çykar diýenne anandyňyzmy? Anananlar wa şu maýmunlar ýaly agzyny suwjordup, ankaryp, şuň gepini, gıýbatyny enidem mahawatlandyryp ýaýradýanlar wa. Siz anandyňyzmy? Ýanky getiren masalym ýöneköýje masal. Ýöneköýnüňem. Sadaja misal. Inni ýene bir misal berjek. Öňe bu misal birazajyk çalışyrmylak diýip bilirsiňiz-de. Şoň üçin men size muny birazajyk sadyrak edip aýdyp berjek. Inni biziň watandaşlarymyzyň Türkiýede çağalary bolýar. Türkmenistanyň watandaşlarynyň Türkiýede çağalary bolýar. Bular çağalaryny hatawalarjak bolýarlar. Türkmenistanyň konsulluk bölümlerine, Türkiýedäki konsulluk bölümlerine. Ýöne Türkmenistanyň Türkiýedäki ilçikanasy we konsulluk bölümleri ilçikanasynyň işgärleri
Türkmenistan'a gidip çağızıklığın dokumentlerini Türkmenistan'a düzelttirmeliğini aýdýarlar. Inni haramda çöpdüğü Berdimuhammedow. Olar ýaly sen Aşgabatdaky diktatura hökümetiniň öz daşardaky watandaşlaryna arka hem eýe çykyp bilýän bolsa. Olar ýaly kurtoy güýçlü erjel bolsaňyz, ykçam bolsaňyz. Türkmenistan sen hojuluň bar. Sen iki doýduň arasyndaky söze. Awa şu watandaşlaryň dokument işlerini, daşardaky watandaşlaryň dokument işlerini ýeňilleşdirden, aňsatlaşdyrdan bolanok. Daşarda dowulan dünýä inen çağajaga sen Türkmenistanyň raýatlygyny bersen, bul sen üçin ullukan plyusa. Sen beklidiň äbi. Şol adamlar siz näçe şol ýaly ogry, jümri, talançy, ganhor, jellat bolsaňyz, ýene Türkmenistan döwleti diýip ýapyşyp ýatyrlar bular. Siz bolsa näme diýäňiz? İlçigana barýandan ýüzüne osurup goýberýäňiz. Ýüzüne alyp goýberýäňiz. Ya bolur absurd saatlar aýtyp goýberýäňiz. Hemme kişiň näme Türkmenistana gidip gelmäge ýagdaýy bar. Bu adam işläp berýär. Bu adam eklenje etip berýär. Bu iş durmuş şertleri el vermeýän bolsa, durmuş şertlerinden mümkin bolmaýan bolsa, bu adam näme etmeli? Bu adamyň çağasy hawa Türkmenistanyň dokumentini alyp bilmelimi? Inen ýönekeje, mysalla ýönekeje. Ondan onlar çaýlan bäri ortada çözülmän haram öldürülen bir tema var. Türkmenistanyň zagran pasporty temasy haram öldürülen. Berdimuhammedowlaryň rejimi tarapyndan haram öldürülen tema şu. Zagran pasport temasy. Näme üçin daşary ýurtlarda watandaşlaryna zagran pasport berenler? O wagtynça uzaldyrýan peçat bassaňyz boldy. Onam götüýüňiziň gorkusundan bassaňyz, onam isläp saat edip dälle şu karantina şertleri, izahatlary bolan soň bir göze dile düşmäli halkara arenada diýip şondan gorkuýuňyzdan etdiňiz. Kyn näle ha şu dokument işlerini şolar ýaly edip bermek watandaşa. Inni siz watandaşyň pasport işini çözeňiz ok. Çağajyklarynyň dokument işlerini çözeňiz ok. Ýanky watandaşyň ýazan ýaly ýönekeje dokument meselelerine bolugly bahanalar. Şolon görkezýän notariusna barmaly, şolon dokument kopya ettir diýen ýerine barmaly, şolon diýen ýerine barmasaň, şolar ştaýdan gazanç etmedi. Ýagny Türkmenistanyň Ankaradaky ilçikanlygynyň işgärleri şundan gazanmasa diýmek watandaşyň işi edilen ok, çödülen ok. Ne şolar ýaly sistema gurduňyz, şolar ýaly siziň ulgamyňyz bar. Şeýle ýagdaýda haram biznes gazanç edýäňiz. Ne şolar ýaly ýagdaýda utanman çykyp daşary ýurtlardaky watandaşlara Aşgabatdaky haramdaň diktatura hökümeti eýe çykar, arka çykar diýip utanman aýdyp bilýäňiz bir, iki bolýa. Siz utanmaz, sizde utanç aýagy hisat ýok, bu gurrunsyz. Söze ýok muňa. Aha, daşary ýurtdakylar. Onlar çaýlanýar daşary ýurtda erkin edip berenler. Türkmenistanyň watandaşlary. Siz näme bu samsyk propagandadan ýaýradýar? Näme üçin muny mahabatlandyrýar? Sosial medialarda ýaýradyp, paýlaşyp, awo ýa siz suwat oýanyňyz. Mene düşünemok siziň bu bolup berşiňiz. Komentariýalara geçeceğiz. Mikrofon doňulur. Bir kızat aýtjak, ona mädir aýtyp geçer. Diýemiz, şu taýda biri birden sorapdyr.
geldi käriydiň mundan 3 gün ogol gowur çykysy bar. Haramdan tohum tiji maşgala agdalary, haram çöpdüğü tohumlary kakadan çöpdüğü biligi, çöpdüğü bilerden diňe haramlyga garaşylýanlygyny, haramlykdan başga hiç tatpylaryň edip bilmeýänligini, ukuyply dälligini, sebäbi bulan tebigaty, asly, nesli haram bolansoň haramlykdan başga da edip bilen okçular diýip gowy edip bir düşündiren videosy bar. Geldi käriýet we men ullukan, taňarýakan, çäkden minnetdarlyk bildiren. Ýöne şu taýda häzir bir de seredýän bolsa özüne belli edip alsyn. Kanadadaky Rahman aga ýalňyşmaýan bolsam şonu GRU'nyň ogulky işgäri diýip tanatdy. We şo GRU'nyň ogulky işgäri Rahman aga şo Kanadadaky Ak Muhammed wel sapar nirdo Moskvada okanny ýalňyşmaýan bolsam. Bir gysgaç video golleň nauşdyk bolmadan nemede oturmaýyn ýa bolýar. Moskvada okudy diýen ýaly maglumat berýär. Ak Muhammed wel sapar men bilşime tanaýşyma görä men Ak Muhammed wel saparyň kursdaşyny gowy tanaýan. Özünden gowy ýakyndan tanaýan kursdaşlanma. Ak wel saparyň kursdaşlary, döwürdeşleri. Aydaly Ak Muhammed wel sapar aydaly ak mysal getirýänne men ol hiç kimin bärde ýüzüni ýuňjak reklam etjek bolanmak. Ýöne şeýle bir täsin ýagdaý bar bärde. Ak Muhammed wel sapar Peter'de, Sankt Peterburg'da, öňki Leningrad'da okan, şoň bilen bile okan, kursdaşlary, döwürdeşleri, bir kurs ýokarda, aşakda, onda mundan okan köp sanly tanalyan bilinýän adamlar bar. Käbirler öllü, käbirler ýaşap ýör. Käbirler döwletiň dürli wezipelerine de işledi. Diktaturaň mahabatlandyrylmagyna, diktatorlaryň hemme ýerini ýalamakda şolary hiç kim geçip bilmedi. Şoň üçin aýdýanna inni käbirler soraýa sen tanaýan şu Ak Muhammed wel sapary nähili nime diýen diýip. Onuň şol Moskvada, MGU-da, şo Moskovskiy Gossdarstvenny Universitet diýdi. Şo taýda okudy diýilenden soň onuň şuň üstünde gürrüňdeş geçdi bolan. Onuň şu aýdýanyňam efirde aýtsana agam diýip haýyş etdiler. Şolar haýyş eden soň aýdýanlar. Inni şeýle men özüm şeýle garaýan, Ak Muhammed wel sapar meselesine şeýle garaýan. Ak Muhammed wel sapar bilen ol hamala geldi käriýär şo taýda bir Awdukulywyň sagely ýaly, ornmasary ýaly, iýeniçeni aýra gitmeýän, hemme Awdukulywyň syýasy işlerini bile ýöreden ýaly, eginleş ýaly. Belki bir döwür bir salym ýanyna bolup görünür. Ýa-da Awdukulywa simpatiýasy bolanlar, belki belli bir temalarda, belli bir zatlarda bile işlenir. Ýöne bilemok syýasy işlerde iň köp biz Awdukulyw bilen işleşdik diýip bilýän men. Sebäbi o taýda ýadyr 7-8 ýyla bolanlar ýygderli ýagdaýda şolar ýaly duşuklarda, ýygnakda, dürli ýurtlarda, dürli ýygnaklarda, zatlarda hiç birine Ak Muhammed wel sapar ýokdy. Awdaň iň ýakyn adamy my biljek gel. Belki biziň bilen tanyşyp, biziň bilen işleşip başlaýança bolan bolmagy mümkin. Ýöne biz işleşip başlamazdan soň men olar ýaly bir Awdaý Kulywyň üstünde ýa ýanyna töwereginde Ak wel saparyň olar ýaly aktiv işen iň öňde rolunyň badygyny görmedimmi, duýmadymmy. Bu bir iki, inni şu taýda bir zat bar da, Ak Muhammed wel saparyň agdybirlik hereketindäki rolu barada aýdyp geçýär. Şu agdybirlik hereketindäki geldi käriýär. Inni men eger mümkin bolsa
gellikäri daha yaman gowy maglumatlar alýar. Şoň üçin eger mümkin bolsa gellikäri daha şol Ak Muhammed Göl Saparyň ukan ýerini ýene bir gezek anyklap şoň dögürdeşleri Ak Muhammed Göl Sapardan milyon, milyar, inňaz müňesse diktatura hyzmat eden, halka ziyan veren kursdaşlary, dögürdeşleri var. Şolar barada da bir gepleşik etip berse, gaty minnetdar bolurdy. Men şona mürüýtür taýda aýdyp geçedim gelýär. Haýyş etdiler. Özara pikir alışykda watandaşlarymyz. Şoň üçin aýdýan. Inni men kommentariýalara geçýän. Nirde barypdyk? Hawa. Halkara derecede bedduaçylyk bolan soň ses näýlelik döretmesin diýilip ýürüýte edilýän manipulýasiýa bu diýe gaty dogry goşulýan. Ramazan Cuma gelipdir. Hoş geldin Ramazan Cuma. Karacaoğlan bilen dowam edýär. Ýaş talipler iýesiz galda bu ýurduň içindäki näýlelik oduny tutaşdyrjak uçkun bolup bilerdi. Halkara guramalar sessiz galmazdy. Esasy sebäp gorky şol. Hiç kim towa gelen owatynda diýe. Götünden gorkup edýär diýe. Haramda we haramdaň şaýkasy. Ramazan Cuma propagandanyň başlangyjy nähili başlan bolsalar ahirine da şeýdip timarlap gaçmaň pursadyna başladylar diýe. Gaçmaň ýoluny gözleýärler, ýurdu taşlap gaçmaň diýe. Arsanjan hoş geldin. Karacaoğlan Türkmen telefondan seredýän şu wagt ýalňyş gidäýse dogurla göre ağaçtan mayıplaşman illeşler diye. Yok, sadece ol, ömrün yok olsun. Karacaoğlan Türkmen. Halk öz gününü özü görjek bolsa, ilçikana ya konsulluk öz wezipesini, gönümel borcuny ýerine ýetirmeýän bolsa, ol edaralary saklamaga, ummatsız pul tölemäge gerek barmy? Daşary syýasat terror bilen meşgul. Biznes bilen meşgul. Biznes bilen. Bular häzir şu pursatdan peýdalanyp, bular häzir diktatura hökümeti. Şu pursatdan peýdalanyp, bular häzir Türkmenistanyň akylan daşary urda gaçyrýan, ýuwmak aklama üçin gaçyrýan haram pullaryny köpeltmäge adam gözleýärler. Araçy ulanıljak adam gözleýärler o köpeltdiler häzir şonu. Şol pulu daşary çykarylýan aklanma üçin daşary gaçyrylýan pullary üstünden geçiribiljek näçe adam köpeltdiler. Şeýle atmosferany näçe berkitdiler, şonça gowy bular häzirki haýyr sakawatlaryň zatlaryň üstü bilen şu propagandacıklaryň üstü bilen şonu güýçlendirdiler. Inni daşary urda prosentine pul çykarmaga ulanara adam köpeldi. Inni bular gördüler, bakdylar, öňünden hasap edýärler. Intek buğdayım ekleno, orlano, mişat yok. Yani bular eýem kellesine orp bolly hasap etdi. Şonça gadan ýatdy. Şonça gadan artyp, eýem gadanmadyk haram gazanjynyň keypine bular şular ýalyky haramdan samsyk bolusy nakys propagandasynyň ýanky şol haýyr sakawat atmosferasynda adamlaryň aňyna ýerleşdirjek bolýarlar, aralardan geçişdirip. Bir maýyn tapyp bir boş bir yer tapylsa şu taýyp sokors.
diýip başaryp bilmediler. Başaryp bilmediler. Daşary ýurtlardaky ilçihanalar, konsulhanalar bulan hemmeti biznes üçin gerek, biznes edýärler. Şoň üçin inni şu taýda men bir zady aýtman geçden boljakka. Bu samsaklar häzir bize ýurdun içinden daşyndan her hil edip haýwat atyp görýärler. Hüjüm edip görýärler. Türkmen Hereket 2022-nji ýylyň 12-nji fevralynda inha şu gün 2 gün dowam eden dünýä türkmenleriniň dürli ýurtlarda ýaşaýan wekilleriniň gatnaşmagyna, watandaşlarynyň esasan intelligensiýa wekilleriniň gatnaşmagyna öz başda türkmeni tanatmak, türkmeniň aladasy bilen işleşip gören adamlar geçiren bir döwletli maslahata boldy 2 gün. 12-sinde başlady. 1 ýyl boldy şu döwletli maslahata. 1 ýyl mundan öň bütün ilgün bähwetli alada edýän türkmeniň aladasyny edýän dürli ýurtlardaky, dürli iş, dürli wezipedäki. Muň üçin o student adam. Şolar bir çukura tüýkürip agdy berlikde Türkmen Hereket Demokratik Görüş Guramasynyň 2014-nji ýylda Germaniýada açylan gurama resmi ady aslynda siyasat alyp barmaly. Birleşik Alyans koalisiýa höküminde diýip karara geldiler we inha 1 ýyl boldy. 1 ýylda ananyň 1 ýylda köp halklan 100 ýylla edip bilmeýän zatlaryny başardy Türkmen Hereket koalisiýasyny emele getiren dürli ýurtlardaky türkmen diasporaň wekilleri, türkmenlerimiz. Şolar 100 ýylla köp halkyň edip bilmeýän zadyny 1 ýylda sygdyrdylar, etdiler, başardylar. Şoň üçin biz näme diýdik? Noýabryň ortalaryna şular ýalaky Türkmen Hereketiň dolu ýöňe açyldy. Ullukanlar käsgelçilik töretýän bir dagyň gerşi ýaly ullukan dag ýaly bir zat bardy. Pellihana görüp bolmaýan, öňümizde görkezmeýän şol dag aýrly. Inni häzir biz uzakdan pellihanany görýäs. Şo pellihanany görür ýaly boldyk. Şol pozisiýa geldik häzir. Halkara arenada diýip, şol zatlar aýdamyzdan soň bu diktaturan götübişdi. Diktaturan ýarlaklaryň siz pikir etmeň. Diňe bu diktaturan pawon göterýänleri, diktaturan özü alada düşeni. Birinji bilen görüpler başlady. Diktatura olara hiç zat edem diýen, etmede diýen ýöne ilki bilen topulýanlar görüpler. Birinji bilen görüpler topulýan näme üçin? Hamala öz öňüne taşlanan sünkü alýan ýaly. Ýalyny ýa ýal tawagyny, ýalagyny öňünden çekip alýan ýaly. Şolar ýaly reaksiýa berdiler. Ady belli owurlar, jümmüler, gancyklar, kazýollar, paraşaçylar şolar ýaly reaksiýa berdiler. Hemmäňem gördüňiz, önümiň aňartyndan görünmeýän zatlar boldy. Görünmeýän zatlar bolup geçdi. Inni men şu pursatdan peýdalanyp şunu şu ýerde bellek geçesiniň elýä ýeri geldi. Şoň üçin Türkmenistanda Döwlet Baýhan Agaty Ahmet Baýhanow bular hökümete garşy bolan soň bular oppozisiýa hökümete garşy bolan soň ýurda gelip bilmenler. Bular ýurda gelmeler. Bular ýurda getirmeler. Bular ýurtdaky dowanyň arnaşlaryna, zatlaryna azar bermeli. Mal mülklerine degmeli. Zat diýip şular ýalaky öz ýanyndan arzu hyýalla, öz ýanyndan dürli fantaziýada onesem diýenler bar. Men size aýtýam, size. Biziň
ola doğun arnaşlamız eken, tanışlamızın, klasslaşlamızın, hiç ile tanamayan yönükü bir vatandaşlamızın göğün ne deyseniz, öz haram bekbidiniz, yallakılığınız üçün, diktatura üçün, göğünü ne deyseniz, biz çok bandolanıp baraya sonuna da gıyskam attı. Son aytmadı diyme. Aytmadı diyme. Kanun çarçovasında, adalet çarçovasında temmiňizi berer, halkyň öňüne çykarar. Halkyň öňüne jogap berersiň. Halk näme diýse şol. Halk näme jeda berse. Çyýylygyna etiňizi iýjek, gemirjek diýse de biz halka garşy çykyp bilmeýäs. Şoň üçin götüňizi dogry tutuň, bir rejimiň ýallaklary. Bizim Türkmenistan'daki adamlarımızdan, yer yurtlarımızdan haram gözümüzü nefsiniz çekin. Bir, iki. Yanvarda barıyaz Germanya. Nam yok eden olayanlar var. Ayın ha biz yanvarda Germanya barıyaz. O Germanya barıyaz. Şimdi men Germanya'da iş yaparacak. Şimdi men Germanya'da işleyecek. Germanya'da şey edecek, beytecek deyip ondan yok edenler bollu. Biz hemme da tayarlıklı, siz fikir etmeyin, biz beyliklere mengdemiz yok, hiçbirine mengdemiz yok. Mengdemeyenliğine bilen bilýär, bilmeýänem bilmän işte. Ya da biler gidip baraka, kellet işleyen olsa, yürü vicdan bağ olsa. Biz hemme da tayarlıklı. Her da dedik görýäňizmi? Her hiletik görýäňizmi? Size bizim telefon numaramız gerek bolsa, kazyol tutmaňyza gerek yok. Güt berençilik etmeňize gerek yok. Gönü maňa ýazyň. Men bilen ara gatnaşygy için. Men öz numaramy berýän. Amyň numaryny berýän. Ýaşaýan adreslerimi de berýän. Men öň aýtdyma. Arhivde duranlar gepleşikler. Sizin oýnatgylygyňyz barna? Sizin oýnatgylygyňyz. Sizin oýnatgylygyňyz var, propaganda onyňyz. Haýwat atan olarlar wagtynda menem näme diýdi? Şonu gaýtalaýan, şol size de degişli diňe olara degişirler. Siz pikir etmeň. Rejimiň bähkidi üçin daşary ýurtlarda haramdaň diktaturasynyň propaganda onyňy edýänlere aýdýan sözümüz olara degişli. Size degişli, hojaýynlaryna degişlilerlik pikir etmeň. Gönümel size de degişli şol. Şoň üçin size de aýdýan. Olar ýalaky, bizim telefon numarymyz, ýaşaýan adresimizi biljek bolup, arryňyzy gynap, adam maryny helak edip, boluzy zatlar, gülkünç, samsyk, absurd zatlar etip ýörmän. Telefonum berýän, adreslerim berýän, ýene gaýtalaýan öňkü aýdan zadymy. Götüňizde gaýratyňyz bolsa, bir däl, 10 däl, 100 däl, 1000 däl, üşürüň bütün siz yüzlerce milyar dollary oynayan adamasyz. Killer tutun, yine göredin, her zat edin, götüňizde nähili gaýratyňyz bağ bolsa, inhamen adresim berýän, telefon numarym berýän, hemme adam edýän. Ýöne aýdyşym ýaly. Gelýäňiz 100%. Men nurýan, garşyňyzda ýekejöz. Edibilýän bolsa. Şonda hiç zat edibilmeseňiz, erkek ýaly, bize hiç zat edibilmedik diýäňiz, boynuňyzy alýaňyz, halkyň öňünde ötüş soraýaňyz, çekilýäňiz syýasatdan. Çekilýäňiz meýdançadan. Ine men şertim. Gelin. Ömrüňiz etýän çağda hele eşikge gidýäňiz. Ay ona geyik edersiňiz, ay olar siziň üçin hiç tanymda. Şolar ýaly. Şoň üçin ondan bundan nam ýok eden bolup, haýwat atan bolup, eýders diýen bolan bolup, eliňizden gelse asman çekin. Arsanjan salam. Biz sizin o oýnatgylygyňyza men gamza. Türkmen hereketiň alyp barýan işleri barada hiç ýerde hiç hili habar alyp bilen yok. Hiç bir şugulçy, hiç bir kazyol, hiç bir zat çykyp bilen yok.
Bizim çatlamızam yok. Bizim göt açışlık çıkışlarımızam, efirlerimizam hiç tatlamızam yok. Awa içine de yani ayarak hiç ili malumat alıp bilen yansın içine. Näme plan olsanız göne gelin. Men göne beren hemme koordinatlar. Göne beren sizem göne gelin. Korkman göne gelin. Başarı bilýäňiz görkezin. Ondan bundan hayvat atan olyanlar var men meyder. Olar ýaly götüňde gayratyň ba bolsa ara. Bir döwüm çörege mätäç bolmasyň. Karajoglan türkmen biri-birine öz ara pohatyanlaryň hiç birem akçy jüje däl. Halkyň öňüne çykyp gürlemäge hiç biriniň haky ýok, sebäbi geçmişleri kirli. Gürlämem bilen oklarlar. İdýän gurrunlarym gurrunmy? Badardaky gepçi heleler şolardan garamatly ho. Sowatly şolardan. Ýartulok beh. Salam hemmäňize. Haramda inni öňkü eden haramçylygynyň üstüni yapmak üçin oýun edýär. Halky kömek etjek bolsa kömek etmäne derek ýurdy yapyp goýup bir näçe adamlaryň ölümine sebäp bolmazdy. Erkek ömrüň uzak bolsun. Ata dogry. Gyjarym. Awada duýýada çagalarym. Awa. Kaka mutada gaharlan tolgunyp başlady zat diýip nemetdimi näme? Gelip ağlasyna akkasyny şikayet etýär. Ýartulok. Awa. Halka kömek etjek bolsa kömek etmäne derek ýurdy ýapyp goýup bir näçe adamlaryň ölümine sebäp bolmazdy diýär. Aşaňy öz golumy çekken. Katı dogry. Arslanjan her sınıfın öz siýasaty bar. Ay berekella. Mal eýetine çekmese şumluk diýär. Katı dogry. Katı dogry. Herkimiň bir kurrýky şu adilýär. Dogry. Diktaturada ilçigana gerek. Demokratiýada gerek. İkisine de gerek. Hökümet gurul, bıçak ýaly, etkedibem bolýa, adamyň janyna kast edibem, etmek üçinem ulanyp bolýar. Gatdy dogry ömrüň uzak bolsun. Guruly näme maksat bilen kimiň ulanjagyna, kimiň eline düşýärine bagly. Ýartulok. Bu 4 ölen adamy ýurda getirip öňkü etmişleriniň üstüni ýapyp bolmaz. Bu çüýrükler bir näçe adamlaryň ölümine sebäp bolup dur. Iň märkisi yeterli medisina kömegini alyp bilmän ölüp gidýär adamlar. Ata dogry. Özümiz köp baştan geçiren ýagdaýlarymyz. Ata dogry şo. Ata dogry. Adamlar owa ýerlerine doktor tapman, hekim tapman, mal doktorlaryna gidýärler. Mal doktorlarym näme? Olam kändir näme diýäni bilýär, bilmese de näme? Aw bildiginden olar nämesin? Olmasa da palça, tebibi, oňa şeýdip türkmen halky haram edip gidýär. Şular ýalaky. Türkiýede tebibi betbaçylyk bar. Adam faktary. Paraxorlaryň öýleri gurmalsa ýaly berk gurman üçin adamlar kesekden salynan jaýlan, gumdan salynan jaýlan aşagyna pida bolup gitdi. Ýöne biziň Türkmenistanyňda haramda Berdimuhammedowyň rejiminiň Türkmen halkyna, Türkmenistanyň watandaşlaryna edýän gyrgynçylyklary hemme tarapdan dowam edip dur. Hemme görnüşde.
däri derman, medisina kömegi bolsun, hemme görnüşdi. Suw, yer, kärenne hemmesi içinde. Haýsy temany tutsaň tut, Hudaý saklasyn. Hemmesi gyrgynçylyga öwürli halka garşy. O gyrgynçylygy gurnaýanam kim? Genosidi gurnaýanam kim? Berdimuhammedow, haramda Berdimuhammedow. Bolam oýnatgy ogly saçak Serdar Seplik bitirýän hiç ilişi ýok. Ramazan Juma oýunyň pursatyny bilmek üçin nädip ediljine däl, nädip taýýarlanşyna, kime nähili wezipäni ýerine ýetirmegi tawşyrlyşyna üns bersek, onha şo taýdan kim kime garşy belli bolar diýär. Bä, gaty dogry. Ömrüň uzak bolsun. Daş etdim. Ýartuluk bu haramda Türkiye ilçihanasyna gynanç bildirmäne baryp müftisi bilen üstünden gülüp gaýtdy. Müftisiniň okan dowalaryny dinlediňizmi? O taýda türkde ölenler ikinci derejede bolup galdy. Taý bular şow üçin neme diýär, reyting üçin, öz reytingler üçin diýär. Şoň üçin. Bulardan başga da garaşmaň, bular başga da umur bilen ok. Ýok. Kellesine, yüregine, bedenine hiç tat giren ok. Sebäbi bular haramdan gerk käbi bolan, başga hiç tat giren ok. Bulan aňyna da, hiç tadyna da. Ýyndan soksaňam giren ok sebäbi yer ýok haramdan. Haramdan ýana yer ýok. Şoň üçin son günlerini tanaýarlar bular. Ýartuluk olar ýarlara adres ýa nomer vermek erkeklik däl. Erkeklik üçin diýmek. Erkeklik üçin diýmek. Inni adara galyp görmesinler diýende, olar ýaly iş bitirip bilýän bolsalar, inni bular şo nam ýok eden bolan bolup, ondan bundan habar eden bolan bolup, bu sapaladyk atan bolan bolup, samsatjak adamlary ulanjak bolan bolup, şolaň üstünden öwrenjek bolup, şolaň üstünden bir zat etjek bolup, hamala bir zat etmäge taýýarlanýan ýaly, etjek bolýan ýaly, edip bilýän ýaly edip özlerini görkezjek bolýarlar da. Şoň üçin men beýip araňyzy gynap, görmän gel yüz-yüze diýen, yüz-yüze mertlerçe. Binamslar mertlige çağırýar. Erkeklik nemesi däl berdi. Ol goşadyrnyň içinde erkek bolsaň şeýt, erkek bolsaň beýt diýilýän gurulun ýok. Erkeklik kriteriýalaryny olar goýýarmy? Olar ýaly karşılykly tarapda duran bolup, halkyň danlaryny toplayanlara dönükden başga at berip bolmaz. Şeýle ýöne gynansaňam Türkmenistanyna öz ýakyn töwereginden, hatda öz maşgala agdalan çağalarından, zatlarından kazyol, şular ýaly diktaturan simpatizany, simpatiýasyny neme diýär, şolaň fanatigi, şolar ýaly adamlar çykyp bilýärdi. Şoň üçin aýdýan. Şoň üçin beýip özüňizi gynap görmäň, men işiňizi antatlaşdyryn, olar ýaly gaýratly bolsaňyz diýende. Olar bilmeýändir öýdýärler. Olar bilmeýändir öýdýärler. Biz olan her ki ädip gören, ya erteki bir gün ädip görenler, mundan 10 gün soň ätjek ädimlerini bilýär. Nesi pikir etip görün. Risk Serdaryň planlaryny öňünden aýdýar. Risk şonu edip bilýän bolsa. Inni halkara syýasy awtoritetler bilen ýygyderli ýagdaýda Türkmenistan we region bilen baglanşykly aktiv işleşýän bir demokratik oppozisiýa güýçleriniň koalisiýasy Türkmen hereket bilmeýändir öýdýär. Türkmen hereketi dürli ýurtlaryň razvedkasyndan, dürli ýurtlaryň dürli edaralaryndan şu zatlar ýetirmeýändir öýdýär. Bular ýöne samsyk hereket edip, samsyk neme göçmeden bolan bolup,
şeydik gorkupla söýdýärlermi bilemok. Men gorkmaýanlygymy aýdasym gelýär, aýtmak üçin, nygtamak üçin aýdýan şonu. Hakykatdan hemme zatlaryny bilýär. Mundan soň ätjek 10 adamyny senden bilýär. Öňünden bilýär. 10 gün öňünden bilýär etjek işler. Arslanjan Gurbanyňly Ýewropa gaz geçirmeli Türkiýanyň üstünden. Şoň üçin duýgudaşlyk bermäne gelenler. Oýun oýnamak üçin öz halkynyň aladasyny edýän ýaly bolup Ýewropa görünjek bolýanlar. Olam dogry. Ýöne Samsung siýasatym özi ýaly Samsung siýasat bolýanlar. Şoň üçin Mehriban doganlar. Bir tagada gelli, bir tagada geçirmän ýaman kıyın bolýar. Ýurduň içinden teretmek diýip aýarlygyny haýyş edýärler. Diňe ýurduň içinden İrandaky we başga ýerdäki daşary ýurtlardaky türkmenlere de hatda kıyın bolýar. Şoň üçin mümkin bolsa bir tagada geçmedin. Eger mümkin bolsa bir ýarym saat 40 minut 20 minut diýär, 20 minutda bizde boljak zatda 20 minutda belli bir temany saýlap, şoňa fokus edip ýörgüt edilýän çykyşlar 20 minut, 10 minut, 15 minut bolup biler ýöne. Bular ýaly gönýälim 20 minutda surdurmak edilhädire başartmak mümkin diýenler. Şoň üçin mehriban doganlar şuňky efiri gönýälim şu taýda men jemlemek isleýän alyp barjylarymyza, kommentariýaçylarymyza, köp tawardan aýdýan tomoşaçylarymyza gözüňiziň nury öçmesin. Mehriban doganlar köp tawurun. Tomoşa edeniň üçin, gollap duranlar üçin awa. Esasanam bizi tehnika taýdan gollayanlar üçin Samsung'un täze çıkaran ähli elektronik enjamlary bilen bizi üçin eden toganlarymyz üçin, gollawçylarymyz üçin hemmesine minnetdarlyk bildirýär. Hemme aparaturalarymy, hemme zatlarymy täzelep berdiler, ömürleri uzak bolsun. Toýuňyzy aýtsyn. Biziň elimizden gelýän şu herekete göreşi halal halkyň hakykat göreşine goşup biljek goşandymyz şu. Şoň üçin eger kabul etseňiz, şolar ýaly görünüşde biz size gollaw berip biljek diýdiler, berdiler, ömürleri uzak bolsun, Taňry ýakasyn. Şo nemänem bir ucunam görkezdim. Ullakan Taňry ýakasynyň oň daşyndan kanala biziň sosial mediada diktaturan alyp barýan propagandonluk işlerden garşy informasiýon göreşdi. Halkyň adyndan hakykaty aýdýan, hakykatyň tarapyndan çykyş edýän kanalymyz. Biz sosial mediýanyň bir gahrymançylygyň meýdany, ýa virtual gahrymançylyk, virtual prezidentlik, olar ýaly bilen işimiz ýok. Bizden halkyň derdini şular ýaly iýerýän zatlaryny paýlaşmak üçin, gurulýan duzoklary duýdurmak üçin, gazylýan çukurlary, ýakylýan otlary öňünden duýdurmak üçin biz bir informasiýon çeşme, biziň informasiýon göreşdäki bir kanalymyz dogry, hakyky maglumatlar, habarlar, pikir alşyklar, gepleşikler çeşmesi, halkyň habar çeşmesi. Informasiýon göreşdäki bir metbuat serişdesi hökümünde Türkmenim kanalyny ýöredip oturýar. Uruş sebäpli telekanaly ýurup bilmedik serişdelerin hemmesi uruşa gönükdürileni üçin. Ýöne netip bolsa hemme zat ýoluna girse, uruşda adam basym gutorsa zat etse, serişdeler erkin bolsa ondan netip bolsa telekanal görünüşinde dowam ederiz. Onunla biziň etjek işlerimiz halam başgaça bolar. Şoň üçin kanalda gollap duranlar bar. Görýän pul ýatyrýanlar, pul berýänler, zat edýänler bar. Orada Taňry ýakasyny sag bolsun. Men kanala ýerilýän pullary, zatlary, olary şol
ruhsat bolsa yer titreme sebäpli ejir çeken şol nemeleri iyi berjek bolýan, şataýy iyi berjek bolýan. Etip bolsa kanalyna öz bir olarak reytingden girdiçisi ýok. Ýöne kanal bile bağlanşykly, Türkmenin kanaly bilen bağlanşykly nähili bir pul serişdesi gelse, men bu elektronik enjamlary işte ulanmaly. Şoň üçin men bunlary iyi berenimin nemesi ýok. Olara peýdasy ýok. Sebäbi Türkiýe iyi bersem, muny Türkiýede registrasiýa etdirmeli, etip bolmaýa kynçylygy bar. Taşerrutdan telefon ol bu elektronik zat getirjek bolsa, taşerrut pasporty bilen zat bilen oň bir topar nemesi bar, prosedurasy bar. Kömekdip iyi berýän zatyň o taýdaklary eziýet bolýar. Şoň üçin nagd pul höküminde bir zat elimde geçen zatlar bar. Şolary nesip bolsa yer ranma sebetine şo taýda erçir çekenlere ýa şolara kömek edýänlere nesip bolsa bir görnüşde gidip gelip duran yerli ýa soňdan gelen türkler tanışlar bilişler bar. Nesip bolsa şolanyňy bilen ýetirmekçi Allah kabul etsin. Edil häzirden öňünden aýdaýyn diýen. Artanjan gijen rahat bolsun, ömrüňiz bolsun, taja bol. Eliňiziň dert görmesin. Munça iş aladan arasynda gelip göni aýlamy kommentariýalar bilen alyp barýar. Taja bol. Ýartuluk adaştırma, doğru ýolum egride, egrini deňleme, hergiz dogruýgo. Kişi maly nesip etmez ogruýgo, halaly haram mätäj eýleme. Çip özü sag özü mätäj eýleme. Ömrüňiz ok bolsun ýartuluk. Ýaman gowseterler bilen jemledin. Eliňiziň dert görmesin. Gaty dogry. Giyimine daýmeli sözler ener. Aýyrjak gel ekrany şu gyzyrlyň gymmatly dana sözler bilen şuňky gönefir ustada jemleýän mehriban doganlar şoň üçin hemme gollawlaryň hemmesi üçin Allah ýarkasyn, Ullukan Taňry ýarkasyn, toýuňuzda her bir sowaby müň wagt gaýtarylsyn. Allah zan siziň hem toýlaryňyzda, üç milýonlaryňyzda, çakylyklaryňyzda bir guşa hyzmat etmek bize nesip etsin, ata watanymyza nesip bolsa, şular ýalaky anzy birlikde bir ýylyň içinde Türkmen hereket oppozisiýa koalisiýasy bileşigi bolup köp halklaryň ýurtlaryň 100 ýylla etip bilmeýän işlerini etdiňiz. Hemmäňize berekella, hemmäňiz bilen goňýan anzy birligiňiz, jewitligiňiz, professionallygyňyz bilen şular ýalaky syr saklaýyşyňyz bilen, berkligiňiz bilen, watanperwerligiňiz bilen, halka bolan söýgüýüňiz, wypaňyz bilen hemmäňiz gutlaýan, hemmäňize Taňry ýarkasyn aýdýan. Köp sag bolun mehriban doganlar. Ýene-ki efir duşuklarymyza çenli Allah ýarňyz bolsun. Nesip bolsa Türkmen hereket demokratik oppozisiýa güýçleriniň koalisiýasynyň oglan edilen güni münasibetli baş tutanymyz, öňbaşçymyz Akmylmaz Baýanow bilen bile bir gepleşik geçirmekçi güni bolarmy ýa video ýa-da bolarmy bilenmek. Nesip bolsa oňa çenli bir ýygyna gatnaşmaly, şol ýygynyň gatnaşan ýurdumyzda, yerimizde dersmi ýa ondan gelip dersmi, on anyk öňünden bir zat diýiljekler. Ýöne edil 14-nde bolmasa da bir gün, 2-3 gün gijirek zat bir zat edip nesip bolsa ýa şol hepden soňuna şeýdip bir zat edip nesip bolsa Türkmen hereket demokratik oppozisiýa güýçleriniň koalisiýasynyň döredilmegi birinçi ýyly münasibetli şulara ýalaky öňbaşçymyz Akmylmaz Baýanow bilen bile bir hasawat, şoňa bir ýylyň edilen işlere baha bermek ýaly görnüşde bir gepleşik taýýarlamak üçin nesip bolsa şo gepleşigim dikkatinizi ýetirer. Indiki efirimiz şol bolar diýip şeýle planlaýas. Şoňa senden orgasawly bir zat bolmasa biz adaty şertlere işleýiş kadamyza dolanyp geldik. Türkiýedäki yer ranmada pida bolan daýan çekenler üçin, duýgudaşlyk üçin ýaz tuttuk, ara kesme berdik. Indi biz adaty ýagdaýymyza geçýär. Ýuwaş-ýuwaş täze gepleşiklere, täze formatda geçer. Nesip bolsa Allah ýol berse,
Eliniz yüzüňiz dert görmesin, gözüňiziň nuru öçmesin mehriban doganlar. Yeneki efir duşuklamyza çenli köp sag bolun, Allah kuwwat bersin, Allah ýarňyz bolsun. Köp sag bolun mehriban doganlar. Taňry ýarka.